Türkmenistan'ın İstanbul'daki konsulxanası Türkmen raýatlarynyň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhletini 2023-nji ýylyň iýun aýyna çenli uzaldyp başlady. Bu barada Türkmen News neşri habar berýär. Bu aralykda köne pasportly türkmenstanlaryň ençemesi özlerine biometrik pasport berilmegini haýyş edip İstanbul'daky Türkmen konsulxanasyna edýän ýüzlenmeleriniň netije bermeýändigini aýdýar. Garaşsyz neşir özüniň Türkiýedäki çeşmelerine salgylanyp 20 yanvarda çap eden maglumatynda Türkmen konsulxanasynyň yanwaryň 1-nji hepdesinde pasportlaryň hereket ediş möhletini diňe 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldandygyny aýdýar. Yanwaryň 2-nji hepdesinde bolsa bu möhlet 6 ay artdy diýip Türkmen News neşriniň habarynda aýdylýar. Adatlyk bu maglumaty Türkiýedäki çeşmelerine tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmedi. Bu habar barada Türkmenistanyň İstanbul'daky konsulxanasynyň web saytynda hem maglumat göze ilmeýär. Ýatlatsak Türkmenistanyň raýatynyň biometrik pasportynyň hereket ediş möhletini daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda uzaltmagyň tertibi geçen ýylyň iýulynda tasdiklanyldy. Bu barada hökümetçi Türkmen portaly.com neşri Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň hukuk maglumatlary merkezine salgylanyp habar berdi. Şonda biometrik pasportynyň möhleti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2022-nji ýylyň 30-njy dekabra aralygynda tamamlanan ýa-da tamamlanýan raýatlar daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen öz pasportlarynyň möhletini 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyp bilýändigi aýdyldy. Bu barada 15-nji iýulda Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen bilelikde kabul eden tertipnamasynda ketgitlenip, munyň daşary ýurtlarda hemişelik ýa-da wagtlaýyn esasda ýaşaýan raýatlary öz içine alýandygy aýdyldy. Türkmen häkimetleri bu düzgünü global pandemiýanyň arasynda halkara uçur we guriýer gatnawlary ýetiçäklendirilen mahaly güýje girdi. Gatnawlaryň ýatyrylmagy netijesinde köp Türkmenistanly daşary ýurtlarda galmaga mejbur boldy we olaryň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhleti gutardy. Mundan ozal türkmen kanunçylygy daşary ýurtlarda diňe hemişelik ýaşaýan Türkmenistanly raýatlaryň türkmen wekilhanalarynyň üstü bilen biometrik pasportlaryny çalışmagyna ruhsat berýärdi. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenstanlaryň ençemesi iş ýüzünde bu kanunçylygyň netijesiz bolandygyny aýdýardylar. Türkmenistan öz raýatlary üçin daşary ýurt wekilhanalarynyň üstü bilen pasportlaryň çalışylmagyna mümkinçilik döretmeýär. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenstanly raýatlar hem özleriniň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhletini öz ýaşaýan ýurtlaryndaky türkmen wekilhanalarynda uzaldyp bilmeýärdi. Şoňa laýyklykda çeşmelerimizden we synçylaryň sözlerine görä biometrik pasportynyň möhleti tamamlanan ýa-da köne pasportly müňlerçe Türkmenistanly daşary ýurtlarda bekanun ýaşamaga mejbur bolýar. Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Merdan Joraýew geçen ýylyň 2-nji ýarymyndan başlap İstanbul'daky Türkmen konsulxanasynyň biometrik pasportlarynyň möhleti tamamlanan türkmen raýatlarynyň köpüsiniň arzasyny kabul edip başlandygyny aýdýar. Ýöne konsulxananyň bu babatda köne pasportly türkmenstanlara hiç ýyly kömek bermeýändigini aýdyp, özüniň we öz ýaly başga da ençeme türkmen raýatynyň ýüzlenmeleriniň we haýyşlarynyň netijesiz galýandygyny belleýär. Pandemiya dövründe yollar yapılan soň biometrik pasportlara uzatıp başlandan soň ýene ben barıp ilçehanaga ýüz tuttum meniň köne pasportyma biometrik pasport almak için. Bana beren jogaplary Türkmenistana gidip biometrik pasport almamy aýtdylar. Diýip Merdan Joraýew belledi. Ol türkmen häkimetleriniň 2012-nji ýyldan soň köne pasporty bilen Türkmenistana baryp biometrik pasportyny almagy synanşan ençeme türkmen raýatynyň ýurtdan çykmagyna 5 ýyl gadanylyk girdendigini aýdyp, şol sebäpli köp adamyň ýurda dolanmakdan saklanýandygyny hem belledi. Ondan sonra 5 yıl dolandan sonra yine de yurt dışına çıkmak kadagan. Diýip ol Türkmenistanyň köne pasporty bilen Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň dürli kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýandygyny hem aýtdy. Köne pasportyň Türkiýede hiç hili geçerliligi yok. Möhleti bolmagan üçin ýaşaýyş ruhsatnamasy berilen ok, iş ruhsatnamasy berilen ok. Ýönekeje bir sim karta da berilen ok köne pasport bilen.
diýip ol sözüni jemledi. İlat arasında biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resmi namy hökmünde kabul edildi. Şeýlelikde ondan ozal ýurtda hereket edýän içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasında gadagançylyk ýerdildi. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar yüz miňlerçe Türkmenistanlynyň iş gözläp daşary ýurtlara barmak üçin viza talap bolman soň Türkiýe çykmagyna sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdirliginiň geçen ýylyň noýabrynda çap eden soňky sanlaryna görä ýurtda kanuny ýaşaýyş ruhsady bilen 117.905 Türkmenistanly ýaşaýar. Ýönetimçiler Türkiýede kanuny ýa-da bi-kanun esasda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň hakyky sanynyň ýüzlerçe müňden geçýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bi-kanun esasda ýaşaýan Türkmenistanlylaryň sany baradaky statistiki maglumatlary köpçülige açaçan ma'lum etmeýär. Türkmenistanyň bir näçe regionda koronavirus keseliniň täze ýagdaýlary ýene köpelýär. Ýurdun saglygy saklaýyş buğdagyndaky çeşmeler häzir omikronyň ýaýranlygy barada habar berýärler. Häkimetleri bolsa koronavirusyň bardygyny henizem resmi taýdan tasdiklanyklary emma ýaşaýyş nokatlaryny ýapýarlar, ýurt içindäki uçuşlary ýatyrýarlar we ýylatyň karantin çäklendirmelerini berza edişine gözegçiligi güýçlendirýärler. Aşgabatda häzir hasaba durmadyklara paýtagta barmak gadagan edilýär. Welaýatlarda ähli ýollar petiklenýär we etraplar arasyndaky hereket çäklendirilýär. Ýurdun içinde uçar gatnawy günde bir gede geçenli adaldyldy. Bu arada 24-nji ýanwarda adatlygyň Aşgabatdaky we welaýatlardaky habarçylary gurrun berdi. Ýurdun häkimetleri bolup geçýän ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Resmi maglumatlarda Türkmenistanda COVID-19 ýok diýilýär. Bu aralykda adatlygyň çeşmelerine görä Aşgabatda we bir näçe welaýatlarda koronawirusyň omikron görnüşi ýüze çykarylýar. Balkan, Lewap, Mar welaýatlaryna ýagdaý çylsyrymly. Käbir sebäplerde omikronyň möwzalan ýerleri bar. Häkimetlerini nähili hereket etmeligini bilen oklar. Çäreleriň plany ýok. Hemme zat petiklenni we ýapyldy. Dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen saglyk işgäri görün berdi. Bu döwürde sebetlerde etraplaryň arasynda hereket çäklendirilýär. Polisiýanyň barlyk postlarynda ulagly barýanlaryň gyzgyny ölçülýär we şäherlerde karantin çäreleriniň ýerine ýetirilişine gözegçilik güýçlendirilýär. Arasaçylyk we epidemiologik stansiýalaryň hemde keteleriň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça gulluklarynyn işgärleri, polisiýa wekilleri, dukanlaryň we hyzmat ediş gärhanalarynyň girelgelerini gyssagly möhürleýärler. Türkmenabatda adynyň eferde agdalmazlygy şerti bilen gepleşen ýokunç keseleriň öňüni alyş gullugynyň işgärleri bu howlukmaçlygyň koronawirusyň möwje almagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Sanitariya epidemiologiya gullugynyň bir işgäri hususanda ýa-ni ýakynda Istanbuldan ýörüýte uçarly gelen onlarça ýolagçyda koronawirusyň tapylandygyny görüň berdi. 15-nji ýanwarda akşam Türkmen howa ýollarynyň Boeing 777 uçarynda 250 töweregi ýolagçy Türkiýeden Türkmenistana barypdy. Adatlyň Türkmenabatdaky habarçylarynyň 17-nji ýanwarda habar berýäri omikronyň ýaýramagy bilen baglanşykly dünýädäki dartgynly ýagdaý sebäpli Türkmenabatyň halkara howa menzilinde şol gün uçarly baran raýatlar güýçlendirilen howpsuzlyk taýýarlygy bilen garşylanypdyr. Ýolagçylar koronavirus anyklamak boýunça synagdan geçirilipdir we hökmany 21 günlük karantina ýerleşdirilipdir. Türkmenistan 15-nji ýanwarda pandemiýanyň başyndan bäri 3-nji gulplama girdi. Ýurtda badarlar, sowda merkezleri, hyzmat puwdagyna degişli kärhanalar, diýinjaliş we tomoşa dethalary ýapyldy. Badarlaryň ýapyk duran wagtynda häkimetler düzgün bozonlary anyklap jerime salmagy işini berza edýärler. Adatlyň Türkmenabatdaky habarçysynyň sözlerine görä yerli mal badarynda awtologdan mal satmagy tynanşýanlara jerime salınýar. Mekteplerde jerime salmak çäreleri hem köpelýär. Eger okuwçy ýa-da mektep işgäri maskasyz tutulsa, direktora jerime salınýar. Sebätiň ähli edaralaryna girelgelerde dezinfeksiýa jamlary oturdyldy we girýänleriň gyzgyny barlanýar. Jemgyýetçilik transportynda daşamagy ruhsat berilen ýolagçylaryň sany azaldylýar. Bu barada hem Lewapdaky habarçymyz gurrun berdi. Marda hem şoňa meňzeş ýagdaý dowam edýär. Gulplama sebäpli ilatyň epesli bölegi ýene-de girdeji çeşmelerini ýetirdi. Bir gadagançylyklaryň we ulag gatnawynyň çäklendirilmeginiň çäginde bir kanun ulag hyzmatlaryna isleg artýar.
Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, hususy taksileriň bahasy ýokarlanypdyr. Hususan da Mardan Aşgabat şäherine bir taraplaýyn gitmek üçin adam başyna 1200 manat tölemeli bolýar. Bu Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça 342,8 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Häkimetler tarapyndan girdilen koronavirus çäklendirmeleri gitdigiçe köp adamy girdici çeşmesinden mahrum edýär. Pandemiýa başlaly bäri müňlerçe hususy kärhana ençimäläp ýapyklygyna durdy. 10 müňlerçe adam girdicisiz galdy. Bu döwürde döwlet edaralary we kärhanalar işgär sanyny adalty ýa-da işgärlerini tölenmedik ruhsata iýerdi. Ýurdun içinde hereket etmek we daşary ýurda gitmek babatyndaky çäklendirmeleri ýurdun ýaşaýjylarynyň zähmet migrasiýasyndan mahrum bolmagyna getirdi. Türkmenistanda pandemiýanyň yaramaz netijeleri bilen baglanşykly ilata döwlet tarapyndan maddi goldaw göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanda ençim ýyllar dowam edýän ýiti ykdysady çökünlük sebäpli gurpdan düşen ilat hökümet tarapyndan degislilikde ardan bahadan hudurlanýan adyklaryň bahalarynyň gün saýyn ýokurlanýandygyny, netijede köp gojalyklaryň eýýäm onu satyn almak hem gurbunyň çatmaýandygyny aýdýar. Hökümetin ardan diýip ödürleýän paýogynyň bahasy hem bazaryňky bilen deňleşdi. Lewapda döwlet dukanlarynyň satyjylary öýme-öý aýlanyp paýogy paýlaýarlar. Bahasy bilen gyzyklananymyzda onuň 100 manada golaýlanlygyny bilip galdyk. Diýip atlandyrmasylyk serti bilen Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan 50 ýaşlaryndaky türkmen awatly aýtdy. Ol özü ýalyda başga-da tanys hojalyklarynyň köpüsiniň bahalaryň güýç eterden has ýokarydygy sebäpli hökümetiň paýogunda 100 euro başlandyklaryny belläp, döwlet tarapyndan berilýän ad haritlarynyň soňky bahalaryny hem ma'lum etdi. Indi toğuk buğda 20 manada 1 litr yağ 38 manada ve şeker 16 manada durýar. Käbir halatlarda arasında paxta yağı hem duş gelýär. Geçen ay onun 1,5 litri 10 manat olan bolsa ol häzir 20 manattan satylýar. Bu pula şol haritlary üstesine de kili has gowlaryny bazardan hem satyn alyp bilýäris. Munyň üçin ilatda pul goýdularmy? Diýip şäheriň mekdepleriniň birinde mugallim bolup işleýän söhbetdeşimiz sözüni jemledi. Türkmen häkimetleriniň geçen ýylyň aýagynda bayramçylyklara gabatlap adyklaryň bahalaryny emeli ýagdaýda peseltmek finansiýalaryndan soň ýanmarda haritlaryň sol sandy subsidiýerlenen önümleriň hem narhlary göz görtüle ýokurlanyp başlady. Mundan başga ýurdun köp tewitleriniň döwlet dukanlarynda iýmit önümleri sowda tekçilerinden dolulugyny ýitirim boldy. Bu suýlyň başyndan bäri Türkmenistanyň durly künjeklerinde ilatyň näýillikli protestler geçirmegine hem sebäp boldy. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady krizisi munyň bilen bir wagtda döwlet dukanlarynda ýitileşýän azyk ýeter etmezçiligini açaçan boyun almaýarlar. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow seýrik çykyşlarynda bu mesele gytyklaýan hem bolsa diýip geçip, ýurtdaky dören ýagdaýlary koronavirus pandemiýasy bilen baglanşdyrmagy synanýar. Bu böyle bütün adamlar birlikte bizim halkımızı hem karasınmadı koy, öğren hem açılışlarında yağdayarları yüze çıkardı. Diýip Berdimuhammedow geçen ýylyň fevralynda çykyş edipdi. Emma Türkmenistany idaralayan ykdysady bilermenler ýurtdaky ady krizisiniň Türkmen hökümetiniň alyp barýan sol sanda ykdysady siýasaty bilen hem gönümel iltisiklidigini belleýärler. Täjikistanyň ykdysady bilermen Fatulloy Fazulçon Türkmenistanyň ykdysady nukdaý nazaryndan inňän gödök ýalňyslygy göýberendigini aýtdy. С точки зрения эконометрики и макроэкономических показателей Türkmenistan допустила самую грубую ошибку. Ekonometrika we makroiqtisadi görkezleri nukdaý nazaryndan Türkmenistan iqtisadi parafreniýa adlandyrylýan iň gödök ýalňyşlygy goýberdi. Ýagny Türkmenistan özüniň azy köpüli wawatyny hakykaty görkezmeýän, yalan görkezler hödürledi. Ol şeýdip öz-özüni rahatlandyrmak istedi. Netijede häzirki ýagdaý emele geldi. Türkmenistan raýatlaryny paýoklar bilen subsidiýerlemäge mejbur boldy. Inni gaýnansak da biziň dogonluk türkmen halkymyz bundan ejir çekmeli bolýar. В итоге получили то, что сейчас получили. Теперь народ, бедный народный туркменский народ, наш братский народ от этого теперь страдает. Diýip Fatulloy 24-nji ýanwarda Azatlyga beren interwýusynda belledi. Sol bir wagtda ykdysaçy Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ozalky başlygy Hudaýberdi Orazow hem mejbur çäherler bilen ykdysadyýety täsir etdirmek finansiýaklarynyň ýalňyşlygyny, munyň geljekde has ýaramaz netijeleri hem döredip biljekdigini duýdurdy.
Haridin bakasam, yani milli pulun yani aralatlaşam erkin olmalı, erkin olmalı. Eğer de şu erkinlik olmasa, sonluğu ne var, sonluğu ne? Bakalım ondan beter ösküdiyede o sebebi hakiki halkara düzgün oyuncu düzgün bir siyaset yok da iqtisadi siyaset yok da. Iqtisadçy Bilermen Fatulloyev indi Türkmenistanyň bu ýagdaýlardan çykylgany diňe BMG-niň ady howpsuzlygy boýunça maslahatyny çagyryp tapyp biljekdigini nyktady. Они должны уже созвать совет по продовольственной безопасности ООН уже. Я думаю, единственное решение это вот это. Adatlyň ýurtda emele gelen ady krizisi boýunça 24-nji ýanwarda yerli wagt bilen ikindini çelini Sewda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrliginden kommentari almak diýençiklary jogap tapmady.